Ýewropa parlamentiniň agdalary Türkmenistany Lukman Ismatullaýewanyň tutsak edilmegine çuňur alada beýan etdi. 22-nji ýylda Ýewropa parlamentiniň 5 agdasy Türkmenistany Lukman Hursanay Ismatullaýewanyň türkmen häkimetleri tarapyndan tutsak edilmegine çuňur alada bildirip beýanat çap etdi. 4 ýyl bäri öz hünär hukuklary ugruna görüşip gelýän Ismatullaýewa geçen hepde insan hukuklarynyň Merkezi Aziýadaky ýagdaýy boýunça Ýewropa parlamentiniň geçiren online çäresine öz işi gozgolandan soň häkimetler tarapyndan tutsak edildi. Biz 2021-nji ýylyň 15-nji ýylyna Merkezi Aziýada adam hukuklarynyň ýagdaýyna bagyşlap geçiren şäherimiziň ertesi güni Hursanay Ismatullaýewanyň Türkmenistanda tutsak edilmegine çuňur alada beýan edýäris. Onuň işi insan hukuklaryny goraýjylar tarapyndan bu şäherede gozgoldy diýip Brüsselde çap edilen beýanatda aýdylýar. Lukman Ismatullaýewa Göýektepe şäherçesiniň ene mähri merkezinden 2017-nji ýylda bir kanuny işden boşadylaly bäri Türkmenistanyň saglyk pudawyna problemlaryň üstüne açyp adalatsyzlyga garşy görüşip gelýär diýip beýanat aýdýar. 15-nji ýylda Ýewropa parlamentiniň Merkezi Aziýa ýurtlaryna susturmak praktikalary hukuk goraýjylaryň sesleri ady bilen geçiren video şekilli maslahatyny Ozor Lukmanyň Türkmenistana ýüzüýiz bolýan adalatsyzlygy hukuk goraýjylar tarapyndan üns merkezine çekildi. Munyň ýygyny 16-njy ýylda raýy teşekkür we polisiýa uniformaly adamlar Ismatullaýewanyň äwelli tarapy alyp gitdi. 21-nji ýylda insan hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy bu tutsak etme alada bildirdi we türkmen häkimetlerini Ismatullaýewanyň tutsak edilmeginiň sebäplerini hemde onun saklanyan yerini ayan etmege çağırdı. Ýogsa bu tutsak etmeniň halkara kanunçulukda agyr jenayet hasaplanyan zor bilen ýitirim etmeler kategoriýasyna gawat gelýändigini aýtdy. Şeýle-de Human Rights Watch Ýewropa Birleşigini Türkmenistanyň Ismatullaýewanyň boşadylmagyny talap etmege çağırdy. Ýewropa parlamentiniň agzalary Ruži Tun, Piotras Auštrevičius, Isabel Santos, Heidi Hautala we Helmut Scholz 22-nji ýylda Brüsselden çap eden beýanatlaryny Türkmen häkimetlerini Ismatullaýewany desine boşatmaga çağırdylar. Biz Lukman Ismatullaýewanyň soňky 4 ýyl bäri duçar bolan adalatsyzlygyny we onuň bir kanun tutsak edilmegini iň agyr sözler bilen ýazgarýarys hemde türkmen häkimetlerini onu derhal we şertsiz boşatmaga çağırýar diýip Ýewropa parlamentiniň 5 agzasy aýtdy. Şeýle-de parlamentiň agzalary türkmen häkimetlerini Ismatullaýewanyň saklanýan ýeri barada maglumat bermäge, onuň tutsak edilmeginiň sebäplerini aýan etmäge, hemde onuň ene mähri merkezinden işden boşadylmagyny derňemege, zor bilen ýitirim edilen günler üçin oňa kompensasiýa tölemäge we Ismatullaýewanyň lukmançylyk hünärini päsgelçiliksiz ýerine ýetirmegini üpjün etmäge çağırdy. 22-nji ýylda Brüsselde Ismatullaýewanyň tutsak edilmegi boýunça çuňur alada beýan eden parlament agdalary 15-nji ýylda insan hukuklarynyň Merkezi Aziýadaky ýagdaýy boýunça geçirilen online maslahatynyň guramaçylarydyr. Bu aralykda Ismatullaýewanyň Türkmenistana zor bilen ýitirim edilen gawatlary beýleki bir aktivist Murat Duşemow Aşgabatda şoul magistranyň ugruna dosty Juma Jumakayew bilen wagtlaýyn tutsak edildi. Onuň enesi 6 Duşemow 16-njy ýylda häkimetler tarapyndan näwelli tarapy alınıp gidildi. Murat Duşemow hem de onuň dosty Juma Jumakayew gara ýol bilen awtowlukly Aşgabatdan daşowda barýarka 7-nji ýylda ruhy bilen etrawynyň ýol gödäwçilik postuny polisiýa tarapyndan saklandy. Ýolagçylardan welaýetlaryň arasyna öz güýjüni galýan hereket düzgünlerine laýyklykda negativ koronavirus test netijesiniň görkezilmegi talap edilenden bir näçe sagat soň emele gelen ýagdaýa nägilelik bildiren Jumakayewiň awtowlugy bilen magistraly petiklemegi bilen baglykda olar 15 gün möhlet bilen wagtlaýyn tutsak edildiler. Türkmen Nokot News näşri 15 gün tutsaklykdan soň Jumakayewiň boşadylyny ýöne Murat Duşemowyň tutsakhanada dören bir dawa jenjeli hamala gatşan sebäpli jinayet jogapkärçiligine çekilmegine garaşlayan onu habar berdi. Tanqidçiler türkmen häkimetlerini ýurtda insan hukuklaryny gözgüýünü depelemekde, emelsizlikde, ýurtda ykdysady krizise çäre görüp bilmän halky aş saklamakda, ilatyň imitlenmek hukugyny kanagatlandyryp bilmezlikde. Global pandemiýa wagty Türkmenistanyň çägine koronavirusy inkar edip ilatyň sagdyn durmuşa bolan hukugyny howp abandyrmakda tanqid edýärler. Şol bir wagtyň özünde hökümet tanqidçilary häkimetleri ýurtda adalat talap etmäge milt edýän ýa-da başgaça pikirlenýän adamlara basyş etmekde, hem de repressiýadan başga iş başarmazlykda tanqid edýärler.